Bismillahirrahmanirrahim. Garaň, bu ýerde akseri muddet we akalli muddet bul barada ihtilaf bar. Şul bäbegi ki meselem bizler aýtdyk-a süýt emýoni, ana şul süýt emýon ýa bö diýip aýtsak ki şul reza sabyt bolýar kança muddetde sabyt bolýar. Ýani muddeti reza kança däne, kança aý ýa kança ýyl mysalan muddeti rezanyň özi. Bu ýerde ihtilaf bar nädip? Ihtilaf şul ki, akseri muddet reza ki hurmet oňa taaluk alýar, hurmet oňa sabyt bolýar, fukahaý ulamalaryň nezdinde, ýagny jumhury fukahanyň nezdinde iki ýyl bolýar. Ýagny tekrarlaýan garaň, muddet reza iki bir bäbek bir ineden bir ineden süýt içse, bir aýaldan süýt içse, şol kança ýylyň içinde bolsun ki, reza sabyt bolýar. Ýagny başga bir bäbegem şol ineden içse, ikisi dogan orta gelýär. Ryzaýy bolýar bir-birine kança müddetde? Ulamalar ihtilaf edenler. Jumhury fukahanyň nezdinde bolsa iki ýyl bolýar. Kança ýyl bolýar? Iki ýyl bolýar. Ana indi garaň, bir bäbek iki ýaşaman durup bir aýaldan emse, şol aýalyň başga awlatlaram bar bolsa, ýa şol aýaldan baryp başga bir bäbegem emse, onda näme bolýar şol iki ýylyň içinde bolsa, reza sabyt bolýar. Şol iki däne bäbek bir aýaldan emşen bir-birine näme bolýar? Dogan bolýar. Bul jumhury fukahyň nezdinde. Fatwadam şuňa. Amma garaň, Imam Şafii, Imam Malik, Imam Ahmet we hemçe Imam Ýusuf, Imam Muhammet, Ashaby kiramdan Hazreti Omar, Hazreti Ibn Abbas we Hazreti Ali, Hazret Abdullah ibn Mesud razyýallahu anhumam şul kawulda. Ýagny muddat rizanyň sabyt bolýan wagty iki ýyl diýýär. Kança ýyl diýýär? Iki ýyl diýýär. Eger bir bäbek iki ýaşap aňyr öteninden soň bir aýaldan emse, Onda ryza sabyt bolmyýa diýor. Bildiňmi indi? Bir-bir ryzaýy dogan bolmyýalar. Bula-ha jumhur ulama we Hanefi mezhepden hem Imam Ýusuf we Imam Muhammet, Imam Hanifäň şägirtleri, Imam Şafi, Imam Ahmet, bularyň hemmesiniň kowly boldy, Ashaby kiramyňam bar üç-dört tanesi iki ýyly muddet alanlar. Kança ýyla? Iki ýyl alanlar. Amma geldik böre, Imam Abu Hanife rahmetullahi aleýh aýtýar ki, bir bäbek diýýär ineden, Süýt emýär reza sabyt bolýa iki ýylu alty aýyň içinde diýor. Kançada diýor? Iki ýylu alty aýyň içinde diýor. Bir bäbek eger iki ýaşap ýenedem alty aý eger üstünden ötmedik bolsa onda reza sabyt bolýa diýor. Bir aýaldan emseler şol aýal inesi bolýa we başgadam awla maýdajyk oglanlar şol aýaldan emse onda rezaýy ortasynda doganlyk sabyt bolýa diýor. Iki ýylu alty aý elýolar. Lekin fatwa bolsa jumhur ulamanyň Ýaňky gepine, kawlyna ki, iki ýyl bolýar. Gepe düşünmediňmi? Amma garaň, amma Hazreti Eşrefali Tanawi Nawwarallahu markadahu näme diýer? Ol aýtýar ki, onda diýer, eger gerçi fatwa jumhur ulamaňka berlen diýer ki, iki ýyl. Amma eger ihtiýat alynsa diýer, Imam Saýyp Abu Hanifaň kawly alynsyn diýer, ihtiýatan. Baby nikada, nika bapda baýt ehtiyat edilsin diýor. Ki mabada bir adam bilen bir aýal ikisi dogan bolup durup bir-birine är-aýal bolup durmasa. Meselem, bir aýal bir oglanam emdiren bolsa, bir gyzam emdiren bolsa, iki ýylyň içinde ýa iki ýylu iki aýyň içinde diýor, onda diýor bazam ehtiyat edilsin ki, bir-birine ýene doganlyk bolmasyn diýor. Düşünmediň gepe? Ana hulasa, muddat riza iki ýyl boldy, ýa Imam Sawanifanyň kawlyna mutabyk iki ýylu Alty aý boldy. Indi soň bu ýerde garaň. Ulama-i kiramlar munuň ortasyny tawjih berýär. Nädip? Ortasyny guruşýar, tawafuk etýär. Häli Imam Seýf Abu Hanifäň nezdinde bolsa iki ýyl alty aý boldy. We başga ýaňky jumhur ulamaň nezdinde bolsa iki ýyl boldy. Munuň ortasyny nä tatbyk berjek? Munuň ortasynyň tatbygy şul ki, Imam Seýf Abu Hanifäň kawlyna mutabyk iki ýyl alty aý diýýär, ol bäbegi ki, enäniň süýdünden başga zady içibilmese, iýibilmese, tagziýe edibilmese, Ana orakam bäbege iki ýyl-u alty aý bolýar. Amma ýok, bir bäbek iki enäniň süýdünden başga zadam iýýor, külçe iýýor, başga ýok, garyn doýurjak, onda bolsa jumhur ulamaň gepini almaly ki, iki ýyl bolýar. Hulasa babam nika boljak bolsa, ehtiýat edilsin, ki mabada bir oglan bir gyz bile izdiwaç etse, soň dogan çykyp otursa, bir rakam işden perhiz etmeli bolýar. Allah tebarek we teala börde şony aýtýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.